Şonda-da duran iş taýda. Şu giden şu jarşy adam perewod alan owa giden adam perewod aldy nirde şolar. Ine adamlar, hemmäňiz tomaşa ediň, Türkmenistan prezidentiniň alyp barýan syýasatyna garşy gitýärler. Bize çukur ýagdaýda örän uly baglajaýna bildirýärler.